Hormatly ileşler elbette ne oyunun hakır oğuzun fırsatları tomoşa ediyat ileşlerden geçiren gollaryny tomoşa ediyat. Ne kalkan haykey toporunun ne başa döwlet Kadyrowyň geçiren goly. Ne döwlet Kadyrov Nogruz Bayhanow bugun Begenç Döwlet Muradow ben ardyly gollary topormaz üçin getirmegi başardylar ne bugun ýokary oýuny görkezdiler. Bu oyunçular öňem köp tapawutlanypdylar. Öňem ýokary oýun görkezipdiler. Elbette bugun ýeňiş gadanyldy. Ýeňişiň hormatyna da döwlet senamyz bugun belentden ýanglanar. İlkinji ýeňişimiz elbette ardyly ýeňişimiz geljekde näme? Beýleki üstünlikleriň beýleki ajaýyp netijeleriň göz başy bolar diýip bugunky oýun biz garaşýar. Netip bolsa diňe ýeňişlere garaşýar. Kalkan hakey topory inniki tapgyrlarda hem bizi ýeňişler bilen begenler diýip biz umyt edýär.